Yoldan geçip barýakaňyz birisi-de aýalyň suratyny görkezäýdi diýse. Ýa-da sonra başga çaragym bolup bilerdi. Gyýdyň ýa-da gyýjygyň suratyny görmek isleýär diýeli. Nähil kabul ederdiňiz? Asla kabul edilik ýagdaý däl gerek. Ýöne aýdaly kabul etdiňiz diýeli. Görüp otyrka öýderek ýa açygyrak düşen suraty ýokmy? Tansama gowja diýen bolmaly. Tans edip ýa-da bulanyp düşen videosy ýokmudy? Görüp öz pikirimi aýdaýjykdynda diýse. Gaty aýylgans gerek. Aslında hakyky durmuşda kabul edip bilmejek şol aýylganslyklarymy biz öz elimiz bilen sosial mediada kabul etdik. Ýene ata bilen perdendiň, är bilen aýalyň, erkek dogan bilen gyz doganyň, mehrem bilen nämehremiň arasyndaky serhetler aşyly, köprüler ýykylly. Munyň düýp sebäpkäri bolsa biz erkekler.